Akşamınız hayırlı, hormatly yurttaşlar, ýyldaşlar. Bugün aramıza bir doktor ýyldaşymyz geldi bize käbir zatlary gurrun berjek. Geçen 2 hepde mundan öň Halmurad aga bilen Türkmenistanyň saglyk sistemasyny birazrak deňeşdirdik de biz öz bilişimiz boýunça ýa-da hemmäniň umumy bilişi boýunça. Soň ine şol gepleşigiň aslında dowamy hökmünde kabul edin. Bir doktorun göz yetiminden Türkmenistanda saglyk babatynda nämeler bolup geçýändigini hemmämiz bilelikde dinlers, täze zatlar eşitjekdigimi özüme şahsen nemedýän. Biz şu wagta çelli Türkmenistanda doktorlar erwet sereden ok, bejerip bilen ok, gödek ýene näme diýilýän zatlar bilen şikayet edilýärdi. Ýöne bugün men ine şeýleräk bir sorajakda Türkmenistandaky saglyk umumy saglyk demäni ele alsak, şo barmy ýokmy diýilen soramamyz gerekli de indi. Näme üçin bu soraýas? Bundan öňki bütün sistemalar ine bilim diýdik, adalet, hukuk, ýene näme ýokdugyny gördük de dürli nemeler bilen bilime de kän o içkin o seredilmede ýöne saglyga seredende birazrak bolsa da üstünde kän duruldy da o saglyk meselesinde üstüne köp durmadyk sebäp biz bilmeýäris da bu meseleniň aňyrsyny. Bunu bilýän adam esasan saglyk meselesinde bilýän adam saglygyny gurrun etse iň dogrusu şol bolýar. Şeýlerek Muhammed ýyldaşymyz özü doktor, özüne tanadar, öz islegi mukdarynca diýeýin. Şeýlerek hoş geldin aramyza da bugünkü gurrun berjek zatlaryň üçine häzirden sag bolsun aýdyp näme deýin. Sözü sana bereýin. Sağ olun Erdan. Salam ýurdaşlar. Türkmenistanyň saglyk sistemasy boýunça menem öz bildiklerimi, tejribelerimi, gördüklerimi, bar bolan ýalňyşlary, nerlerde näli zatlar düzeltilmesi gerekli. Türkmenistanda belki şo ýalňyşlar gaýtalanmaz. Ösen döwletlerde nämeler bar? Baý Türkmenistanda näme üçin şo zatlar ýok? Türkmenistanda iň köp ölýän keseller bütün dünýä saglyk guruluşy beren maglumatlaryna görä her ýyla şeffaf bir şekilde maglumat beren Türkmenistan bar bolan insan 2019-yň nemesini tapdym men. Yani o maglumat paýlaşylmaýar sebäbi. Umuman Türkmenistanyň saglyk sistemasy boýunça slayd şeklinde gurrun etmekçi bugün men. Şu ikinci näme geçeli. Biraz seyretdim de men beýleki döwletleriň watandaşlaryna umuman dünýäniň beýleki ýerlerine seýahat edenlerine bir uyarı ýalyk öz watandaşlaryna näme berýärdi? Yani siz haýsy döwlete seýahat edenizde näme zatlar size garaşýar şu döwletiň saglyk sistemasy, hukuk sistemasy beýlek bu umumy beýlek bu doktoryna o döwlet güvenli dälmi şu wagtda belki döwletiň memletini seretdiňden men häzir şu ýerde Beýik Britaniýanyň beren notunda näme diýär? Türkmenistanyň saglyk sistemasynyň umuman pesdini we gaty gymmatdygyny hakkında aýdyp berýärler. Öz watandaşlaryna ýani uyarı berýär. Bu döwlete gidenizde häzir onu öz saglygyňyza köp satlaryňyza jogap berip biljek kän bir edara zat ýokdur. Siziň saglygyňyzda bir zat bolsa şunu üstlenip biljek bir
edare yoktur ya sağlığında bir zat olsa şonu bejerip bilecek bir hünermen yoktur. Ve keyfäňizde gatkan pullar çykyp biler. UK'den hem gymmat düşýär diýip aýdýar. Umuman beýleki döwleti seyredemizde de döwletde de näme Türkmenistana gidenimizde beýleki pullardyň bir hatarına sağlyk sistemasynda da kän bir ýokanç keselleri bar bu döwletde. Tuberkuloz ýaly, HIV ýaly keseller kändir. Häzir bolun bu döwlete gidenimizde vaksinalaryny sancımlarını hemme radyňyzy up to date edip şeýle gitmeňizi maslahat berýär diýip umuman öten döwletleriň şunuň ýaly politikalary bar. Şimdi bulara bizim döwletimizde ýok, olar aýdy. Öz watandaşynyň saglygyny kän bir önemsediğini göremek. Sebäbi bar bolsaydy bizim döwletimizde sağlyk bilimini, sağlyk goýuşda şunuň ýaly bilgiler bolaýmaldy. Bular ýok. Bir sağlyk näme geçeli nereden? Slayda. Uman men aýtdym sağlyk sistemasyny şu fundamentyndan başlap geplemek gerekli Türkmenistanda sebäbi sağlyk sistemasynyň hemme sağlykçylarynyň iň esasyny doktorlar oluşturýar. Beýleki sağlykçylar, şefaat duýarlary we beýleki sağlyk işgärleri bir hatarda ýa-da doktorlaryň alýan bir Türkmenistanda umuman nädip bir doktor bolup bilýär. Şonu seredemizde şunuň ýaly bir tablo öňümde çykýar. Bir kişi atestadyny aldykdan soňra 10 ýyllyk okuwundan soň pul berip Türkmenistanyň Lukmançylyk Üniversitetine, Türkmenistanda bilýänsiňiz bir tane Lukmançylyk Üniversiteti bar. Şu Sowet Soýuzynyň galan. Hem şu Lukmançylyk Üniversiteti bir tane we şu hem şu ýerde Lukmanlar okuwuny utarýar. Ondan soň 6 ýyllyk bir okuw okaýarlar. 6 ýyllyk okuwyň içinde de egzamenlerini pul bilen geçýärler bu doktorlarymız. 6 ýylyň soňunda 6 ýylda esasanam 6 ýylynda hüner taýlamak diýilen bir zat bar. Hüner taýlamaly. Doktorlarymız hüner taýlaýarlar. Sen hirurg mu boljak, anesteziyolog mu boljak, terapewt mu boljak, pediatri çagyp Lukman mu boljak, sen göz doktoru mu boljak diýip senin diplomana hüner üçin seni diplomana ýazýarlar sana. Şu 6 ýylyň içinde bu bir ýylam ha? Şu 6-njy ýylyna ýazýarlar. Ondan soň bir ýylam bulary internatura ýaýarlar. Näprimär sen hirurgiýadan ýazdylar sana, hirurgiýa diýip ýazdylar senin diplomana. Sen bir ýyl gidip öz velayetinde haýsy ýerden gelen bolsaň, şo velayetindäki bolnitsada ýa-da etrafyndaky bolnitsada şo ýerdäki hirurg doktorlaryň ýanynda oput edip ölüň bir zatlar edip şo ýerde öwrenmeliler. Bu dünýä standartlarynyň dünýäniň hiç bir döwletine gawat gelmeýän bir bilim sistemasydyr. Bu gaty tehlikeli bir bilim sistemasydyr. Sebäbi geçişlerde board egzamenler vardır. Dünýäniň bütün döwletlerinde ulu egzamenler, certification egzamenler var, board egzamenler, testler vardır. Uzmanların geçmesi gerek şu. Bunlar hiç viram yok tutmakta. Bir uzman bir sonraki ötün devletlerimiz seredik geçer. Bu Türkmenistan'ın sağlık sisteması hiç hile revize edilmeyendir. Şu Sovet Soýuzyna galan bir sistema bilen hem devam ediyor. Onun üstünde hiç durulup geçilen yok. Bilim her hepde özellikle tıpta bilim her hepde güncellenýändir. Her hepde täze zatlar çykýandyr. Up to date sistematı yok Türkmenistanda. Doktorlar özleri täze zatlar bilen täzeler nämetmeýärler. Täzelemeýärler diýen.
Hmm. Şu özel devletlerde bir doktor bolmak üçin hem gymmatdyr, hem uzun yıllar alýar, hem ulu egzaminlerden geçmek gerekli. Bäzden kabaja seredemizde. Hizmette undergrad bir bakalorya derejesini doktor birinci almalı. Bir bakalorya almak üçin hem sen 12 yıllık okuwdan soň 2 yıllık bir kolej okumaly bolýar. Öňünde de bir 2 yıl var. Bakaloryanın öňünde de bir 2 yıllık bir deme var. Ondan soň sen şu humanitarian science'lardan, yani şu doğa bilimlerine ile bağlantılı olan bilimlerden birini bir bakalorya derejesini almalı. Şu medisina yakın olan uğurlardan. Medisina giren, medisinada 4 yıl, 4 yıl bakalorya okudum. Ondan sonra 2 yıl fenleme okudum. Bir kolej okudum. Son her geçişte görüyorsun. Bunlar mesela USMLE egzamini var. Mesela United States Medical Licensing Exam diye bu. Bu egzaminden geçmeli o doktorlar. Son 3. 4. kursunu geçmeli. Son USMLE Step 2 bir egzamin var. Klinik bilimlerden ulu bir egzamin var. Bu arada egzaminler. Onu geçmeli. Son 1 yıllık internatura geçiyor. Son Step 3'ünü geçmeli bu egzaminin. Son residency dediğimiz Türkiye'de buna tıpta uzmanlık diyorlar, asistanlar diyendirler. Bu eğitim alýarlar. Son gerek bolan ýagdaýynda fellowship, yan dallar diyendirler. Yan dallardan bir primer getiremde, eğer terapiya uğru boýunça bir terapeut uzmany, bir terapeut hünärmeni Türkmenistanda 1 ýylda yetişýär. 1 ýyl internatura edip, şoňa bir terapeut diýerler. Yani beýleki döwletlerine onuň ýaly terapeut 4 ýylda yetişýär, äwdiýärlerde 3 ýylda yetişýär. Ondan soň sen terapiýadan kardiologiýa, onkologiýa beýleki uğurlara geçmek üçin täzeden egzamin berip fellowship etmeli. Ondan soň sen onkologiýa boýunça, kardiologiýa boýunça beýleki şonuň ýaly uğurlar boýunça umuman öz uğrunda uzman bolýar, hakiki uzman soň bolýar. Intem olar sürekli egzaminlerden, täze uğranýarlar, up to date bolýarlar, seminarlar bolýar. Umuman tıp nemese şu sağlık sisteması, medisina neme bolmaýar yani. Men diplomany aldım, hocamam elime aldım. Men artık gidip velayetimde istediğimi edip kesip biçip ölte ölüversin. Men öwrenem diýip onun ýalyk bir sistemi yok. Täze buların arkasında hukuk sisteması da var. Doktorları gorayan hukuk birimleri de var. Täze daşardaky bütün devletlerde halk eğitimli, halk bilimli ve bir doktorun edýän ýalňyşy malpraktis diýär buna. Gaty ummasyz derecede doktora zarar berýär. Doktorun diplomasyny elinden alyp gelýärler. Şoň üçin hem doktorlar şu awukatlaryň bolduğu doktorlary gorayan neme ödeni kaydetmeli bolýarlar. Doktorlar yeterince ýalňyş etmeliler. Yani gözöçülük aslında da doktorlar. Doktorlar gorayan awukatlar var. Yani doktorun özi ýalňyş etmeliler. Ýalňyşyny bileýän ýagdaýlaryna doktor işinden ayrılyandır ya da diplomasını alıyandırlar elinden. Ulu yanlışlarda, özellikle praktis bölümlerde. Şoň üçin daşa devletlerde özellikle hirurgiya uğurları gatkyndyr. Indi şu taýda näçe ýyl gidýär yani? Yani nereden aýdaýyn men bärde ummasyz ýyl gidýär. Mesela bir doktor ädildiňe bir diplomasyny alana kadar näçe ýyl boldy? 2 ýyl kolej, 4 ýyl bakalorya, 4 ýyl medisina. 10 ýyl okudy. 10 ýyldan soň sen uzmanlygyny, ondan soň sen hünäriňi saýlap hünär okumaly. Hünärim aýdym 3 ýyllyk hünär var, 4 ýyllyk hünär var. Näre kirurg bolsam 6 ýyla çenli gidýär hünärim. 16 ýyl gitdi.
16 yıl bir doktorun yetişmesi şey. 16 yıl bir nörochirurg 16 yılda yetişiyor. Türkmenistan'da 6 yıl. 7 mi bolýar? O 6 Hünärmen bilen. yılda. Ama bir tane hüner, ona nirde alıyor. O bir yıllık internatura nirde alıyor. Öz velayetine gitmeli, etrafına gitmeli. Şu etrafında bar olan sayıdan galan bir tane doktor vardır. Şonun yanına gidiyor. O doktorun hiçbir akademik bir ünvanı yok. Hiçbir akademik bir geçmişi yok. Hiç sadı yok. Kasap yalıp olup işleyen arda dine. Bilimden hiç zaten haber yok. Bilen de adını her gün kaytalap işleyen şu yerde. Gelenem şonu seyredip öğreniyor. Anestezioloji diyorlar. Anesteziolojiye gidiyen ben yanlış doğat verdim. Hasta ölüyor. Yani vaka işittim ben anardan. Ölen hastanın, ölen anardakta Türkmenistan'daki hastalarının öydüğünü sorayan biri yok. Hukuk sistematı yok dedik de ayıttı. Yani malpraktis bağırlanıyor. Malpraktisi tespit etseler o doktorun işi gaytti. Yani malpraktis diýende ýalňyş iş etdi diýildi. Bilmän, ýalňyşlyk bilen bolsa da iş gaýdy. Sen bil, men tıpta bardadı, özüm bilemoktum diýip bir doktorun hakkı yoktur. Adamın sağlığı. Tıpta bütün dünyada güncel tıpta bular var. Medisinada bulatların edýän var. Yani o doktorun öz günäsi, özüni yetiştirmedi. Ne için özünü yetiştirmedin diýip o doktoru gorayan hiçbir hukuk yoktur ondan sonra. Eğer şu adın bilerek bu doktor özünü oňarman, şonu okaman, şonu bilmän edenlerini bilseler, şonu hukuk yargılayandır daşy döwletlerde. Türkmenistan'da yok. Ölse ondan sonra şu neme diýenler işte. Ýedi yarasın şonun alıp Allah'dan geldi, ecele hiçbir neme yok. Allah'dan ecele bir faydası yok. Şu zatlar bilen ondan sonra doktor bolmak gatansa Türkmenistan'da şonaýdy. Indi men bir soru sorajak. Yani eğer slaydyň içinde bar bolsa gelýänçe garaşyplar. Yine ýyly sanadyk da şu daşary ýurtda 16 ýyl, Türkmenistan'da iň köp 7 ýyl diýip o san aýtdyk da ýöne munyň quality diýär-de hil. O bilimiň hili ne deňeşdirip o nemetmelem kendiýände. Eğer slaydyň içinde bar bolsa onu soň gelýänçe nemetipler. Ýöne şu aklyma geldi häzir. Yok, men unutman başka bir adam etkeýin. Şonu diýin. Häzir hünärmenler hem Türkmenistan'da häzirki wagtda hünärmenler hem hünärlerini değiştirip bilýändirler. Näli diýin? Bir tane pediatr doktoru bolany çağı doktoru bolýar. Bir çağı doktoru velayetde etrafda göz doktoru bolmanlygy üçin pul berip göz doktoru bolup bilýändir. Bular bar görýän, eşiten zatlaryň we distriktini tanayan doktorlaryň başlanýaly. Çağı doktor bolup işleyen ýyllarca ondan soň pul berip göz doktoru bolýan. Sen göz uğrundan hiçbir nemen yok senin. Sen näde göz doktoru bolup bilýän? Kör etmek üçin nemesini alamok sen. İştadını alamok, onun bir eğitimini alamok. Sen 6 ýylyň içinde 2-3 aylık bir staj bilen göz doktoru bolup bilmeýän. Medisina diýilen zat ummasy uly bir yani 60 tane kiçi dalları vardır, yani kiçi uğurları vardır, ken uğur vardır. Yani uzmanlık nemesinin daşında diýildi. Uzmana değil de şoň daşyndan başka bir neme gidýär-de. Elinde de nemesi yok, diplomu yok. Yok. Şu zatlar edilýändir häzir anarda. Şular zatlar bar. O doktorları egzamin eden hiçbir sistemde yok. Bana feredelerdir. Sağlığı koruyuşta dünyanın bütün devletlerinden sağlığı koruyuşta sigorta sistemaları vardır. Mesela Türkiye'de eştenseniz SGK deyip Medicare sistemalar vardır. Evet, yaşlandırış sağlığı.
sağlığı ihtiyaçlandırış sistemaları. Türkmenistan devleti boyunca ihtiyaçlandırış sisteması yoktur. Bazı kinesikolog zatlar çıkarmaya başlattırlar şunun alıp, ona hiçbir faydası yok. Bir derman almak için bile sana bir kömeği yok, kömeği değmeyen. İlaç sanı boyunca az. Türkmenistan baylığı boyunca şu government funding şeklinde umuman sağlığın hem de taraflarını kapsayacak şekilde bir sigorta sistemasını kaldırıp verilecek bir kapasitesi var. Yani o zatlar yok maalesef Türkmenistan'da. Ben ilk yasaklatanım değerde fikir ediyen, nemediyen gatlık, Türkmenistan'ın vatandaşlarına bir gatlık haysi adamlar esasen büdjette işleyen adamlara nemediyen nevzim var ya. Büdjette işleyen adamların pensiyasından son gelenlerine onların sağlığını koruyan hiçbir sistema yok. Yani devlet idaralarında işleyen adam pensiya çıkandan soň kesel bolsa ölüvermeli ýagdaýa gelýär. Sen dermanı verilmeýär. Sen kirurgiyada bir operasiýa bolsan pul vermeli. Sen öz yatan günün üçün sen pul vermeli. Sen skoralarda şonuň ýalyk pul orýandyrlar. Hawa tiz kömekde pul vermeseň seretjek däl diýip durýarmyşlar. Doğrudur. Täze devlet derejesinde gorayan bir sistema yok. Doktor diýilen adam pul bilen işi bolmaly, öz işini etmeli. Pulunu devlet vermeli. Kasanın işine karışmalılar. Kasanın işine karıştı ondan sonra bu şu taýygaty möhüm miken diýende zat şu ýalar men bunun nörofiziologiýasyna, nöropatologiýasyna soňky slaýdlarda geçýär. Näme bolýar? Muman büdjet işgärlerine täzeden aýdaýyn. Sizin geleceğiniz gowy däldir. Sizi goýan hiç zat ýok. Sonraki slaýdda näme diýip geçelim. İşte bütün dünya sağlığı koğraşın 2019 nemesi var. Şu istatistika maglumatlarını tap bildim ben. Türkmenistan'da en köp öleyen keseller diýerler. Ayarlarda ve erkeklerde gittiler işte en köp öleyen keseller. Hala seyredemezde bu en köp öleyen kesellerin hem mesela üstümünü alanda plantarını azalp olacak ve kariyerlerini umuman arasalap olacak da şonun ýaly keseller bular. Angsat keseller. Diýmezdim angsat keseller. Yani näle angsat keseller? Öňüne alış çärelerini geçirende şu keselleri azaltyp boljak. Yani her wagtda Türkmenistan'da zatken en esasen birinci sırada yürek keselleri, iskemiya yürek keselleri, miyokard infarkt diýerler, heart attack. Yürek keselleri zatken Türkmenistan'da 35 ýaşyndan soň riskler artýar. Türkmenistan'da 40'ly ýaşlaryny ölýän, 45 ýaşlaryny ölen zatken ballar var. Bular üçün hökmani suratda tiz kömek we kardiologiýa tiz kömek merkezleri etrap derejelerine bolaýmaly. Her teredemmezde velayet derecelerinde bile Türkmenistan'da hiçbir kardiologiýa boyunca şunun ýalyk anjiyo we tiz kömek işlerini eden hiçbir klinika yok. Diňe Aşgabat şäherinde bir ýerde var. Şöyle iki tane doktor oğlum gelipdir. Dışarıdan okap. Şollar vardır. Diňe Aşgabatda beýleklerde yok. Eğer iki tane örnek vereyim de, yani bir Japonya'da ne için adamlar kendi yaşıyor, Türkmenistan'da ne için adı yaşıyor diyemizde. Japonya'da şu bilim medisine gelişen ne? 85 yaşındaki bir tane yürek keseli bilen şunun ýalyk yüregindäki bir tane damarı diýerler, sasudy diýerler, tıkanyp skora gidýär. Onun yürek damaryny değiştirip
ya da yürek damarının içinde stent koyup şu 80 yaşındaki balnoyu yaşatıp bilýärler. Ýöne Türkmenistanda bir etrafda 40 yaşında şunyalyk anjiyo geçirýär. MI geçiren bir hasta, bir balnoy duran ýerine ölýär. Hmm. Duran ýerine 40 yaşında Yani ölýär. buna Beýlik 80 yaşındaky bir neme adam ýaşaýar. O hasta da 100 yaşyna hem ýaşap bilýär. Dermanlarını da atlanawatlar. rastgele ölüm diýsek ýalňyş bolmazmy kendi yani günümüziň şertlerinde? Rastgele ölüm. Umuman şu yani o Darwin'in aýdyşy ýalyk yani yaşam için mücadele dediği o orman hayatı ýalyk bir hayat ýaşaýar Türkmenistandaky adamlar. Özüm öz bedenim bilen näçe görüşip bildim, şonça ýaşaýan. Boldy. Men saňa medisinanyň bilimiň nimetlerinden nimetlemek yani el yeterli däl hiç zat. O zatlara elin yetmesin diye. Şu ormanda näle ýaşaýan bolsam, öz bedenin näme çydamly bolsa, näçe ýaşa, çydamly bolsa şonça ýaşa berdi. Yani 20-nji asyrda bular bolmam däl. O keseller. Hazır bärde 2019'larda HIV keseli vardır. HIV virüs, ölümcül bir virüstür. HIV'i eşitdim bilemem. HIV virüsü häzir kuarta tutmakda gatkan. HIV häzir 3-nji sırada da bolup biler Türkmenistanda 3-nji sırada bolup biler. Spit diýerler maňa. HIV keseli, o spit keseli, HIV keseli. Men öňürak eşitdim Türkmenistandan bir başgala şu Kagasa nemede işleýär, Türkde işleýär. Aýaly we hemme çagalary spitden ölýär. İşläp ýok. Yok, öde işleýär daşarda çıkıp işlemäne gittir. Daýry saldak bolup. Aýaly, çagalary spit keseli bolup ölýär. Hemme başgalasy gitdi. O nädip ýokuşýa ine iğneden mi geçýär? Gatı doğru ve yerine bir soru. Spit keseli yokuşýa. Spit bir virüstür. HIV virüsü, HIV virüs. Human immune virus dediğimiz, immune deficiency virus dediğimiz. Bu HIV virüsü näle geçýär? Gan ýolu bilen geçýär. Bizim teygatlaşyklar ýolu bilen geçýär. Balnitsalarda arasaçylyk we arasa işlän otlar, hirurgiýa, reddomlarda gowy işlän otlar. Her bir kwatda reddomlarda bir sanyk spitli bir aýaldan, spitli bir nemeden çağalara we beýleki hastalara gan ýolu bilen işleyen sağlık çalışanları, şu sağlık işverleri geçirip bilýärler şu. Gan bilen anladı. Gan nemen içindesin sen araççılık ve neme işlerini doğru etmeyen ve beýleki hastalara, beýleki balnoýlara şonu geçirip bilýär. Şonun ýalyk wakalar häzir bar Türkmenistanda. Ramazanda bir sany kesel spitli gelýär. Spitli bilen beýlekler hemmesine spit geçirýär. İki hep de bolan. Spit keseli näle bir kesel? Spit keseli hiç hile başarda semptom vermeýär. Hiç hile semptom yok. Ganyň içine girýär. Ganyň içinde etkerler vardır. İmmun sistemasının CD4 dediğimiz bir immun kletkalar var. Şu öýjükler var. Şu öýjükleri öldürýär. Barbardan şu öýjükleri öldürýär. Ondan soň senin immun sisteman çökýär. İmmun sisteman çökse sen grip bilen ölüp bilýär. Gripok bilen ölüp bilýär. Boğaz ağrıň bilen ölüp bilýär. Basit. Grip bilen ölýänler bar. Enfeksiyonlar zaten. Türkmenistanda diňe şonun ýaly grip boldy, düme boldy, şonun ýaly zatlar boldy diýip semptomatik bunları becerme nimetine girýärler. Spit virüsünün ýaly bejerip bilýän dälsiniz. Spit virüsü wagtynda tespit edilmeli ve antiretroviral dermanlar var. Gatygymbat dermanları Türkmenistan bilemem. Yok, o dermanlar yok. Hindistandan getirýärmişler. Yok.
O dermanlar yok. Türkmenistan'da bunları devlet bulup berýärdi. Hukman. Bular dermanlar Türkmenistan'da haysi devlette bolsa da bular devletin öňe berýärdi. Spid virusu sen populasyona kän yoksa sen toplu bir şekilde kän adam ölümü diýmek bu. Ugata aýlygan saty ýa-da diňe velayet merkezleri Aşgabat diýilen ýerlerdäki adamlar öz saglygyna bazatlar edip, el ýeterli gidip bazatlar edämese, o etraflarda, owalarda adamlar öz ajaly bilen ölüme niýetinde. Şonuň ýaly. Gynandyrjy. Näme gynandyrjy? Bäde Helicobacter pylorynam goýdum ben 3-nji kata. Şu ortada duran bir slide vardır, özüm sanadan görmesem. Şu adamın nemesidir, midesidir. O aşgadan. Aşağıdan. Şu aşağıdandır. Şimdi bu bakteriya Türkmenistan'a gatýan. Bu bakteriya ne yok diýen. Bu bakteriya yazva gastrit edýärler. Aşağıdan. Bu artaçylyk ýolları bilen geçýär. Türkmenistan'a gatýan bu bakteriya rak keselleri edýär. Rak keselleri sebäp bolýan. Sebep bolýar. Şu bakteriya sebäp bolýar. Ve munyň dermany 2 ýyl içinde ýokdy. Häzir alýarlar daşardan özellikle Türkiýeden alýarlar munyň dermanyny, preparatyny. Bu preparaty bar, ýöne gaty gymmat. Bu preparatdan döwletler mowt bermeli. Sebäbi bu bakteriya ýuwaş gidip şarak edýär we öldürip bilýär. Şonuň ýaly tehlikeli bolsa, bu araççylyk ýolları bilen geçýär diýe täzeden aýdym. Özellikle 3-nji dünýä ülkelerinde ve Müslüman ülkelerde kän bu. Din tarafına da girmek isteyenler mi? Bu näge geçýär? Bu täret alanlarına ellerini diňe suw bilen ýuwandyrlar. Nawa. Diňe suw bilen ýuwanda elini bu elinden aýrylan däldir. Proteinoz bir yapısı var, ondan sonra flagellaları var. Bunlar yapışık gala eline ve täden bunu yiyen de, yani öz ýemetin bilen, eli bilen ýýändirler. Täden ýýän. Onu näçe çıkıp siklik bir şekilde ben bakteriya miktarını alıp aşağıdana eksen, şonça kän sen şu enfeksiya bilen hastalanma nämen artýandyr. Devletlerde kän täze şu täretden dolayı bu bakteriýanyň şonuň nämesi var. Munyň öňleji nämesem diňe sabun we dezinfeksiýa. Ellerin gaty bolup nämesi ýuwulmasy. Eller ýuwulýan däldir. Ýok daş bilen süpür we suw bilen ýuwup boldy. Şu ýollar doğru däldir. Yani şoň üçin hem araççylyk imandadyr diýilen zat doğru däl. Praktikada ele görünen ok. Praktikada öyle görünen ok. Bulam araççylygyň diňe bir keseli aýdyp berenim. Yani esas bir bakteriya bu. Ama şoň ýalyk keseller şoň ýalyk demir etmezçilik kän Türkmenistan'da demir adı bilen anemiya kän, malnutritsiýa kän, çağalaryň iýiçki adı anemiyaları kän. Umuman beslenmesi, iýiçki zayıflaýar. İmmun sistemi tam zayıflaýar we keselleri açylýandyr. Bular hemmesini öňüne alyp bolýar. Şoň üçin aýdýam. Aňsatlyk bilen öňüne alyp bolýar. Indi men şu taýda beslenme diýdiňde, indi Türkmenistanda şu beslenme sözü ýok, ýa-da şonuň bir nemesi ýok. Näme diýeli? Günlük durmuşda garşylygy ýok. Garyn doýurmak diýip bir söz bar-da. Indi garyn doýurmak aşgazana bir zatlar atmakdan gelýär-de. Yani beslenmek bolanda ine düýünden başga bir ýagdaý vitaminler, minerallar, ondan soň dogry minerallar, dogry vitaminler diýeýin has nämere. Ine şolam gaty ul täsir edýändir bizde çörek, aşgazan çörek bilen doldurup
karnım doydu diýip gezýärler de şondan demedi. Gatı doğru da aýtdyň, näme, kendine. Gatı doğru bellekleşdin. Häzir adam bedenini hipertrof bir näme, canlı biz daşardan ökmani suratda proteinleri, ýaglary we şonuň ýalyk minerallary, ultra mikro minerallary hemmesini her gün alaýmaly. Ökmani suratda alaýmaly. Bizim döwletde esasanam köp ulugatly adamlaryň ulugatly karbonhidrat diýdiğimiz şo uglewadlar bilen kendi beslenýändirler. Uglewadlar hem näme bolýar? Şekerli zatlar, un, çörek, şeker şolar bilen öýlerini doýurjak bolýarlar. Goýun ýagy, şonuň ýagdatlar, et, tek näme bir türlü zatlar bilen. Mama bolmaýan munyň beslenme sistemasy bolmaýan çay sistemasyna maýdaýan bärde. Gyzygyň çay kän içilýär. Göbelödek rak keteli gatkan Türkmenistanda çay kän içilýär. Bu zatlaryň hemmesiniň öňüni almak üçin hem bilim gerek, eğitim vermeli. Şo okullarda, zatlarda halka toplu bir şekilde eğitim vermeli. Şu kızgın çay, kızılödek de yara emele etire olam raka gelýär. Gyzylödekde täze belli temperaturada işleýär. Yani daşardan sen kän gyzgyn zat bersen o gyzylödek içindäki dokuma hassas hatta olam daşardan gelýän gyzgyna karşı özüni değiştirmek zorunda kalýar. Buna biz metaplazya diýäris. Metaplazya bolýar. Metaplazya ondan soň displazya bolýar. Displaziyada rak bolýar. Başka bir öýjükler emele gelýär özüni goramak üçin. Başka bir öýjükler, gatty dogry aýtdyň. Başka öýjükler emele gelýär. Gyzylödüň öýdü içindäki öýjükler değişýär, oň ýerine başka öýjükler gelýär. Rak öýjüklerde ýani olam. Rak öýjükleri. Gyzgyna garşy goramaly sen gyzyk. Başka da bir zat ekleýän bärde antibiotik näferler. Türkmenistanda gaty el ýeterlidir antibiotik. Sağlık sistemasında apteka sisteması Türkmenistanda hiç ýylyk näme dogry işlänok. Tabi doktorun bir sanyk preskripsiýony bir reçete diýendirler. Bolmadan daşarda ulatlarda sen köp derman alıp bilýän dälsin. Näçe pulun bolarsa. Türkmenistanda onuň ýaly däl. Aptekadan istediň dermany gidip istediň mikdarda alyp bilýän pulun bolsa antibiotika näle zat? Antibiotikany bakteriýalar, enfeksiýalar üçin ulanýar. Antibiotikany kän ulansaň, o bakteriýalar rezistans geliştirýär. Yani rezistans näle? Direnç diýerler türkler. Rezistans geliştirýär. Çydamlygyny artdyrýar da. Çydamlyk artdyrýar. Ondan soň o bakteriýany artadan sat o antibiotik bilen öldürüp bilýän. Az güýçlü kombinasyonda kas köp çeşitli antibiotikler ulanmaly bolýar. Salam kän şo çydamly bakteriýalar bilen zerur enfeksiyonlaryň öňüni açýar we enfeksiyon keselleri şeýerde bardyr. Enfeksiyon kesellerinden hem kän ölýär Türkmenistanda. Enfeksiyon keselleri normalde ansatlar bular kän bolmaly ýa-ni Türkmenistanda kän. Ýa-da şuna seredelerdir. Preventatif medisina şo goraýjy, öňleji bir medisinadyr. Türkmenistanda medisinaly fundamentyny oňarsaň, ýanky keselleriň köpüsiniň öňüni alyp bolýar. Ansadynyň bir primer getireýin. Türkmenistanda täze doglan çağalaryň nemesi şu analizleri edilenok. Bu analizler näle analizler? Gatkan tablesada keseller koydum ben. Şu kesellerin döwletler öz populasiýasynda şu kesellerin belli kesellerini tapıp şu istatistik çalışmalar bilen tapıp haýsy kesel kän bolsa şu dogan çağalan hemmesine şu analizler etmeli. Ve bu keseller kiçi ýaşda bilinen ýagdaýynda olary
bejermek aňsat bolýar. Hem ardan bolýar, hem aňsat bolýar, hem maşgala, hem döwlete, hem hemme taraply bir peýda bolýar. Döwletiň içinde bir 10.000 sanyk çağa, invalid çağa şunuň ýalyk bolsa, olar uly problemada. Şuların hemmesinin öňüne alyp alýarlar. Ösen döwletlerde şunuň ýaly keselleri analiz edýärler. 34 sany nämäni sanadım da şonça hassalygy näme diýär, skanner edýärler, analiz edýärler. Ha? Yok, sen populasyony öz döwletine nemetmeli bolýan. Tarayan mesela şu kesellerden haýsysy Türkmenistan populasyasına kän görülýär. Yani kän görülýänlerini saýlayan. Türkiýede 5 sanyk kesel taranýar bulardan. Sen öz populasyonyny seredýän haýsy keseller kän görülýär. Keselleri tapýan Bilim Ministerligi näme diýär, şo Sağlyk Ministerligi. Sağlyk Ministerligi şonu aýdýar, ondan soň şu больницаларда doğan çağlarda neonatal yeni doğan çağların ölümleri kän Türkmenistan'da. Bir kısan misalam o berip bilseň adamlar eşse başına gelen bolsa soň düşüner diýjek bolýandy, ünsün çeker. Şeýle misal üçin. Bir sonraki sahypada bar. Ha, bolýar. Näme dele? Mäde şu ýerdäki çağlar seredeli. Çağlar şonuň ýalyk täze dowlan wagty analizler edilmekde şonuň ýaly çağlar dowulyp bilýär. Çağlar dowulyp bilýär we buların iň esasly eger men hypotiroidizm diýen bir näme keseldir diýil. Tiroid şo zok diýendir. Şu tiroid mädeniň dowlukda gowy çalışmanlygy, dowlukda çalışmakda kretinizm bolýandyr, şunuň ýaly çağlar bolýandyr. Kretinizm çağlar, olaryň uly hallaram bar. Uly adam bolup ýetişýärler, uly adam bolýarlar. Başgalalar bolup bilýärler. Ýöne akly taýdan pes. Täze ýanky tiroid gormonusy beyin sistemasyndaky beyin öýçükleriň gelişimi üçin gaty gerekli bir gormon. Eğer bu çağları şu ilk birinci heptede tespit edip, birinci heptede analiz edip adım koyup bilsem şu keselim ve bir dollara ansatsak yol bilen şu gormonlu, dermanlı besen tablettasını kurtulup gidiyor çağlar. Yukarıdaki kesellere seyredemizde mesela berde fenilketonuriya bir keseli var. Şu yerdeki gıcağız var mesela yukarı seyrediyen. Fenilketonuriya keseli bilen kesellen bir çağa. Fenilketonuriyada näle bolýar? Bunların terhiz edilmesi gerek. Nämäniň süýt berilmeli, ece süýdi berilmeli. Täze şu fenilalanin diýilen bir amino kislota var. Şonuň metabolizmasy edýän bir ferment işlenip dowlukda bir genetik bir kesel. Şonuň ýalyk aýagyndan alýan ganynaky analiz bilen tapyp bolýar. O insan sahypada bir sanyk maşgala bardyr. Sağlam hemmesi fenilket. Yani ösen bir döwlet bolanlygy üçin sağlam hemmesi sağdyn. Bular hemmesi mama bilen beslenip sağdyn maşgala bolup ýaşaýarlar. Bolmasa döwlet hemmesi taranýar. Bolmasa bular hemmesi ölýär. 2-3 aý soňra ölüp bilýärler. Bir näçe ýyl ölüp bilýärler. Indi şu birinci suratda duran bilen bağlanşykly nämetjekde daş ozdan 20 ýaşlarynda ýa-da 18 miti bir oglanjyk çykdy. Suratyny ýerberdi edil şu birinci suratdaky ýaly. Diýdi men diýdi gaty ýaşasym gelen okmun bejertmek isleýän kömek edip biler misiniz diýip jaň etdi-de. Edil şeýler akdy näde boldy? O nämese ýa-da keseliň ady näme? Öňüne alyşy nähil bolardy? Häzir bejerip bolýarmy? Şeý diýip soraýyn menem. Şol oglanjyň nämesi şoldy-da. Soraglary. Häzir onu analiz etmeli. Gatkan biyokimya keselleriň gatkan görnüşi var. Mesela bu fenilketonuriýany aýtdym ben. O belki galaktozemiýadyr, beýleki görnüşidir.
Her hili şonu keseller var. Bu kesellerin iň kesasy öňüne alyşy haçan bolýar? Dowulan wagtynda. Inte kesel başlanok sen edýän şonu. Ondan soň problem bolmaýar. Sebäbi senel analiz gidip beýnine, çağanyň beýnine dadyna toplanyp gitse, o beýni soň düzeltip bilmeýärdi. İstat edip bilmeýär. Şoň üçin aýdýar, waltynda. Hemmesi var. Fina bir fida vardır. Türkmenistan'da bir ay bana aittiler. Mikrosefali bolupdyr o çağlarda. Kellesi, kiçicik kellesi var deyip bana can ettiler, doğrudular. Kiçicik kellesi var. Şu ovada şunlar bıçağı bolupdyr. Hiç adam aytmadılar bize, nemetmediler diyorlar. Bana nemesi gatansat, becerisi gatansat, folik asit bir vitamin var. Şu ecesi şonu hükman alaymalı. Şu böwrülük almadan şonu hükman alaymalı. Sebäbi şu vitamin az bolsa, şunun ýalyk çağa ejesiniň garnyna ulanan wagty dogry demet bilmeýär. Onda entek çağa planlaşdyrmazdan öňüne almaly ýagdaýlar bar eken-de. Çağa planlaşdyrmadan şonuň ýaly goramaly. Wagtyndan işten geçdikden sonra gelip bilemedýärler, sonra ýaly. Olam bilimsizlikden bolýar-da. Ondan soňra hemme adamlaryň gözüni gorkudýan zat näme? Pul. Sağlyk sistemasy, hemme sistema korrupsiýa we nämäniň üstünde bolandygy üçin adamlar son stadiýa gelenme, ondan soň aladasyny çek bolýarlar. Olam köp ýagdaýda başarly bolmaýar. Sebäpler rasional zatlar, duýgusal seredip bolmaýar zatlara. Rasional zatlar bilim bu. Başga Gynandyrjy şu zatlar ansat, hemme şu kezellerin hemmesi gatansat oňarmak. Bu populasyada satýan. O Türkmenistanda kän bolmaly. Kän şekerli satýan. Onda o näme dowam edbereli slayda. Devam edelim. Hazır kızıklıklara geçelim. Şu Voltaire, şu sözünü katıveren hemen. Şu oğruları ayırıyor da işte sıradan bir oğru ile politik bir oğrunun arasındaki tapavdaydı yaşıyordu. Sıradan bir oğru gelip köyümüzde malınızı, şu bisikletinizi adınızı çalyanlar diye pulunuzu. Yani politik bir oğru ile seçseniz özelliğiniz bilen. O sizin hem hayatınızı, geleceğinizi ve sağlığınızı hem adınızı oğurlayandır diye. Siyasi oğru, en hoplu oğru. En hoplu oğrudur. Kleptokrasiya sisteması var bizde de. Oğurluk sisteması. Şimdi kevinler gerek şu oğruları tespit etmek için. Yok atı doğru deme hakikattan şu siyasi sebäbi siyasi çözgütler gerek de. Misal için sağlık ministri näme için gerek? Ministr o taýda bir siyasi personaj diýildi. Ýa-ni sıpaty bir siyasi nämede. Ýöne aydaly o çağanyň nemesine entek dowulmaňkada almaly zatlar bar eken-de. Ýa-ni näme diýdik, näme asitdi? Folik asit. Misal üçin şu folik asiti eje almasa entek çağı planlaşdyrylmazyndan öň almasa şu kellesi kiçijek dowulýar, soň hiç bir nemesi ýok. Dogry dälmi? Soň o hem o näme ýük bolýar. Şu enata o gaty gynandyrjy bir zat. Gymmat zat misal üçin şu. Gaty ardan.
Vitamin ýalyk bir neme niyetine alyp bolýar-da. Düşünşüm boýunça. Aa, Ösen devletlerde şu beslenyen besinlerin içini doldurýarlar şonun adatlar bilen. Hemme beslenen şu kahvaltılık bir serial ýeňde de kim adam şu içine seredende de demenler köp zatlaryň içinde şu baýlaşdyrylmış mikrovitaminler, mikrominerallar zatları boşýarlar. Öz halkym şonu nemese unutsa ýa-da adetse diýip şonu boşýan döwletim öz politikata şu ösen döwletlerde näme üçin saglyk kymmat? Ansat yollarını neme diýersen iyi içkin el yeterli. Sen dermanların el yeterli. Öňüne alış nemelerini arzan edýär, seni seredýär döwlet diýär ki özüňe seret ağır keseller bilen nemetme yani. Kesel bolup gelme. Ağır kesellerden hem gymmat bolýandyr sana. Bizde tam tersi adamlar şu fundamental olarak iyi içkisinde neme diýerler. İyi içkisinde zatlar şu. Bu slayda seredele kemine yani oğruların ve şu uyuşturucu zat ulanyan adamların, sonunyalık adamların beyni näde işleýär? Bunların nörofizyologiyasını, nöropatologiyasını seredele. İki tane beyin var yukarıda. Biri normal, sağlıklı bir beyin. Biri hem addicted beyin diýerdi. Endig eden bir beyin. Endig eden bir beyin olsa bir zatlara bir uyuşturucu, bir zatlara bağımlı yani. Bir seks bağımlısı var. Porno bağımlısı. Oğruluk, pul. Bulan hemmesinin edýän bir merkezi vardır beynin içinde. Şu yerde brain reward region dediğimiz aşağıda 3. bir slide vardır. Beyin ikiden ortasını seyredelim. Şu orta merkezi orta yerine biz mezolimbik bölge diýeriz. Mezolimbik area. Mezolimbik areada dopaminin işleyen bir mekanizması var. Dopamin näledir? Dopamin keyif hormonu diýerler buna. Ýa-ni syýlalandyrma diýerler. O syýlalandyrma, keyif hormonusu bu. Dopamin sisteması ken işleyen şunungalyk bağımlı endig eden bir adamın beynini çalışmasını seredýärler. Iň esasan beynin orta yeri ken çalışýar. Bu hayvani beyin bölgesidir, mezolimbik bölge. Ödülle alakalıdır, amigdala zat vardır bärde. Bir örnek vereyim, ben sağ tarafta da bunun sinapsis düzeyinde iki tane nöron ýagdaýyndaky kiçeldirilmiş mekanizması, fizyologiyasy görkezden. Eğer vatandaşların düşünce dilini aýdayım bular men. Dopamin näle zat? Bugün näpermer 1 milyon dolar oğurladınız. Elinize 1 milyon dolar geçti. Sizin nöronunuz, sizin beyniniz 10 sanık dopamin molekulasını sentez etti. Dopamin molekulası sizi mutlu etti, sizi yani keyif verdi size. Yöne ertir, bir gün 1 milyon dolar yeter ok. Köprek gelmeli. Köprek gelmezse yani dopamin molekulasının karşı tarafındaki kapıları yapılyandır. Buna down regulasyon diyorsunuz. Eğer 20 saniye dopamin olmazsa sen neme olmayan, keyfin yerine gelmeyen. Sana 2 milyon, 3 milyon dolar gerek. Sana köprek gerek, şu alkış köprek gerek, o boşkular ken gerek, yani ne bileyim, ken dağıtlar gerek sana. Düşünükli. Beynin şonun ýaly işleýändir. Şu dopamin bolmazsa keyfin yerine gelýändir. Olam öňkü mukdaryny bilen neme bolanokda? Tatmin bolanokda. Tatmin bolanok. Çünki karşı tarafındaky nemeler, reseptorlar bloke bolýar diýek. Ne köp dopamin gelýär. Özümi bloke edeyim diye. Bu sefer sen yine 10 saniye dopamin bilen gelsen reseptorun sana az olsa sen keyfin düşýändir.
sen diňe bir taraplyň dopamini sentezini artdyryp, dopamini kän molekulalar şeklinde berip, karşı tarafa uyarmaly. Häzir bir sanak ogruýynyň, bir sanak pornografiýa seredýän bir Endigeden. o pul nemede pullar bilen işleşen, pul gowuryan, pul ogurlayan bir adamın korrupsiyalarda köp pul alan kän şonuň ýalyk näme diýen sana alkyş edenlerine, rad edenlerine özüni ullakan bir adam ýalyk saýmak. Şo hemmesi dopamin artdyrýandyr beýinde. Beýinde diňe mezalimbik bölge işleýändir. Mezalimbik bölge aýdyşym ýalyk bu primer bir beýin bölgesidir. Bu haýwany bir beýin bölge. Yani adamı adam eden analitik bir bölge o kortekstir. Bu berde sağlıklı bir beyni seyredenimizde beynin daş katlığı işleyendir. Şu sarı olan beyin de. Esasen ön tarafından ki buna biz prefrontal korteks diye. Prefrontal korteks adamı adam eden en esası şu analitik yazatları nöbet bilecek beyin bölgesidir. Adamı adam eden bölge şu prefrontal korteks. Onda buların dälräp ýöreýişiniň arasynda şu dopamin meselesi var. Buların hemmesinin aşağında dopamin meselesi var. Sebebi dopamin meselesi açgözlülük, görgüsüzlük diýerler. Görgüsüz bir neme vardır aňarda. Bu gösteriş, görgüsüz, birini gorkuzmak, güç, karşı tarafı ezmek. Yani bular hemmesi sen has güçlü, menden başka zat yok bu dünyada diyen bir neme getiriyor. Sen köp gerek. Bugün sana, sen şanına aydılan goşkular, aydımlar erti yetmeye. Ondan sonra toplanıp tääda aydımlar, tääda goşkular gerek. Bolmaya, dünkü aydımlar sana yetmeye. Egosentrik nemesi ýarayan ekende. Evet. Bu dopamin sistemasının bu bağımlı bir sistem yani. Bu hasta yani. Bu beyin hasta bu beyin. Bu normal bir beyin değil. Bunu fizyologisi şunun halı işleýär bu beyin. Bunu sağaldywan bolýan däldir belki de beyin meselesi bolan üçin. Yani sağaldyk bolar ýöne işte Degermi gerek gelmeli. Yani psikiyatriye gelmeli. Bu düzeyde hukuk gerek. Yani sonun yanak düzeltip bolýarlar. Endigeden bir beyin sonun yanakda dopamine alıştımı beyin tembel bolýandyr. Men şu bir näme üns verdim de öz aramızda da kän gürleşdik. Şularyň mesele çözüşü var da bir mesele ortağa çykýar. Meselenin özünü çözmeýärler de meselenin özünü ortadan aýrýarlar. Çözmesi iň aňsat yol bolmagyna garamazdan şu meselenin özünü aýrýar da. Bularyň şu haýwan nemesiniň işleýişinden gelýän bolmaly da beýniň haýwan bölüminiň. Şu dopamin sisteması şunu ýalyk. Ya mysalan bereýin. Neme mysal üçin birine yol gowdal diýär, yol ýok diýip video düşürüp berýär. Şu yol aslında etmeli işler hem bolmalsam ýa-da geregem-de yol. Şonu etmeýärler, şu video düşüren özleýärler-de. Indi ol birazrak azaldy. Böyle şol näme gidýärdiler. Şu beýniň şu daşky bölümlerini işlemese şu taraplara gidýän bolmaly-da. Sebebi beynin daşky gatly, şu korteks diýilen bir gatlyk, onu çalışdyrmak kyndyr. Ama beyni gepleşemiz, men geçipdim, beynin esasy daş gatly, şu prefrontal korteks bizi beýleki haýwanlardan we bize ýakyn maýmunlardan aýrýandyr. Şu prefrontal korteks şonu diýär.
O Soňrakylarına geldik, slayda geldik. Slayda nämeler aýtjak boldum. Öten dowlatlerde günümizde 20 ýylda nämeler bolýar, Türkmenistanda nämeler bilen biz meşgul, şonu aýtjak bolýan. Öten dowlatlar bilen men näme üçin Türkmenistany gawat getirýän? Näme üçin Afrikany gawat getirip şükür etdirem okda diýen çykýan watandaşlarymyz bolup biler. Onun ýalyk düzeyde däl Türkmenistan adaçyk bir halky bar, gaty baý bir halk, şonuň ýalyk dogry ulansa Türkmenistanyň halky şonuň ýalyk bilim we hemme zatlara elýetjek bir nemesi bar, kapasitesi bar. Hazır günümizde ChatGPT'nin 5 tanıtıldı da. Robot nemeler var yani. OpenAI öten bir neme geldi. The Origin of Life ile ilgili köp çalışma vardı. Ben seyredip gördüm. Hazır şu yaşayışın en başlangıcı ne ortaya çıktı? Abiyogenez, şu homokiral molekulaların üstü bile nedir bir öýjük sentezinin üstüne hiçbir yerlerde. Cansız zatlardan näli bir canlı öýjük etip bolýar. Şu çalışmalar var yani. onda yaratma sözü hakykatdan boljak yani. Yaratma diýilen söz. Boljak, häzir homokiral molekulalar ile ilgili bu çalışmalar var yani. Men ýaýlanjak bolar. neme ýadyma düşdi-de şu näme diýilýär oňa? Almaz, brilliant diýerler, kristal ýani. Ýene şu kristalyň nemesini seretdim-de, aslında emel usulda şu wagt ýasap bolýan eken. Bolýar bu. Ýöne şunu Gurşun kalan gurşunu var. Yani karbondan edilýän eken-de. Soň bunun bir nemesi var-da, şu yerden çıkan, gazylyp belli bir basınç we kızgınlyk nemede döreýän eken-de. Şonu altynyň nemesine getirýän ekenler-de. Altyn ýalak bir zat. Altyny ýasap bolanokda, döredip bolanok, yaradyp bolanok. Ýöne soň gördüler bu kristallary, ýani şu brilliant diýen nememizi, daşlary edip bolýan eken. Soň men geçen bir neme gawat geldim. Gaty täsin adamlar öz ölüleri var, ýakynlar ölýär. Ýakyp, soň şonuň külüni alyp, şonu kristal, ýa brilliant öwrüp boynunda ýa-da gulalyk edip takyp ýöreken. Öz mysal üçin ejesi ölýär, ejesini ýakýar. Ýakandan soň onuň külüni getirýär. Mysal üçin nähil renk sarymy, ak bolsunmy, ýaşyl bolsunmy, renkine çeli saýlap bilýän eken-de. Ejesiniň külüni brilliant edýär. Yüzü edip takyp ýörenler hem bar eken. Baty hayran galdym men mysal üçin. Diýmek, ýa-ni ýaşaýyş, canly bir zady hakykatdan hem yaradyp bolýan bolsa, cansızdan canlyğa geçilýän bolsa, o gaty uly bir neme. Köp zady ýutgatjak. Hava uglerod. Uglerod karbon dediğimiz karbon. İkisinin içinde aynı atom var. Birbirinden farklı izotoplar bular. Kül bilen neme brilliant. İkisinin arasındaki izotoplar ulu basınçlarda, ulu temperaturalarda biz şöyle kimiki nemeleri bağları koparıp beyleki sp3 brilliant molekuluna geçirip bolýar-da şonu organik kimyadan neme. O kimin aklına gelir bir brilliant aslında bir külte ölüp giden canlıların galındysyny brilliant bolýar. Volkanlardan görýänsiň, volkanlar nemedenden soň sönenden soň içine gidip brilliant gözleýändirler. Hawa. Şu dogry şu volkanlaryň içinden çykýandyr brilliant. Doğru. Organik zatlar yanandan soň bolýar şu. Ýöne biz ine bu ýagdaýda Türkmenistan şu wagt bu ýagdaýda gaty gynandyrjy bolar bu. Yani bilemek. Yani bir yok bolmagyň biz indi nememizde var da ýanky. Şu wagt hiç kim hiç zat etmese Türkmenistan esasen hem Türkmenistan yok bolup gitjek bir ýurdun biri belki o toprak boş kalmaz yani millet yok bolýar.
Hemme zat Men aýtdym aýa. o inandırıcı. Kynandyrjy o. Son Ýa-ni beýin bilen baglanşykly. hmm, beyin bilen bağlanşykly o. Menin pikirimçe bu häzir giriş nemesinde boldu da näme diýe giriş tadında diýelim. Bunu has giňrek edip gurrun etmemiz gerekli miken diýen. Sebäbi beyin bilen başlayan bolsa, da beyni emele getirmek üçin näme zatlar gerek? Ya da şu beynin emele gelmesi, yani beyin diýänim akıl manysynda ulanýanlar. Şoňa päskel berýän zatlar näme? Diýip gurrun etmeli miken diýen soňyna hemme diňe häzir saglygyny gurrun etdik indi. Bu bilmem şoň içine girip dur. Başka ýene näme ýa aslında hemme zat bilim bilen baglanşykly ýöne şu hemme zat şol beyne gelýär-de. Şo beyin bolmasa bilim bolanok. Bilim bolmasa da hiç zat bolanok. Yani bir öýjükli canly ýalap biz. Slayda geçelim. Ha. Edilerdi. Hukuk gerek de hemme zatlar üçin. Yani beyni döretmek üçin hukuk gerek onda. Şey diýelim. Hukuk gerek. Hukuk ýalyk gözleri ýapyk bolmalylar, tanamalylar garşyda kim ajajajanda nemedende şonuň hakim bolanda garşyndakynam tanamalylar sen kim bulup näçe bulup berdiňmi şolar seretmeler görmeler. Manysy şol watandaşlar gözleri ýapyk ösürlüklerin hemmesinin şu kaadet edarlarının umuduna şu heykel bardır. Mava. Türkmenistan'da bar mı yok mu onu bilemek yani bar olsa da hakik manada yoktuğunu bilýäs. Hemen. Gözünü açık koyandılar. Indi men hukuk nemesinde biraz soň dowam etsek bu şeýle bir sorawym bar da ýanky soran aslında. Doktor Türkmenistan'da ne edip yetişýär? Kim yetiştirýär bulary? Yani 16 ýylda daşary ýurtda yetişýän eken Türkmenistan'da da 7 ýyl diýdik. O ýyl babatynda da ýa viza alyp durdy ýöne. Türkmenistan'da doktorlary kim yetiştirýär, kim okudýar? Nereden gelýär bularyň doktorlary? Ya da medisina institut diýilýär, medinstitut. Bular o taýda nämeler bolup geçýär eger mümkin olsa şu arada da biraz gurrun etsek. Doğru elekleştim. Merdan Medicine Üniversitesi Türkmenistan'da ne yazık ki daşardan bir mallığı zadi, onun yalık bir nemesi yok. Kafedralarda onun yalık bir akademik bir zenginliği yok. Sebebi daşarın nemesini alan bir adam gidip anarda onun yalık uzun vakitlap gidip nemedip bilmez. Sebebi daşarda bilim adamları için internet gerek. Hem bilim adamlarının buluşup bilecek şu neme prestijli nemeler var, dergiler vardır, jurnallar vardır, medical jurnallar, akademik çalışmalar, rapları okumalı, onlarda öz bilimsel nemelerini yayınlamalı, takip etmeli. Onun yarı bir internet nemesi yok. Türkmenistan'da Türkmenistan'ın Türkmenistan Lukmançılık Üniversitesi'nin web sayfası vardır. Şu an bir görseniz şehirdeki var olan malumların şimdilik özgeçmişlerine seyredip görseniz ben kaviyerlerini seyrettim de şu mesela şu genetik kafedrası birlik şunlar kafedralardaki malumlar biyologiya, botanika ve beylik şimdilik yerlerden gelip doktor yetiştiriyorlar şu adamlar. Eden işem hem akademik hayatı boyunca eden işem bir sanık ösümlüğün bir sanık nemesini tutturda. Ösümlükten bir sanık ekstrat alıp şunun üstünde iş yaptır.
Yani gorlanma da Türkmenistan'ın dermanlık kesinliklerini ulattır. Ondan sonra akademik oluptur. Ve adam doktor yetiştiriyor şu adamlar. Ve onlar kafedranın başındaki adamlar. Bah. Bu gatıga inandırıcı zat. Bunun alık bolmalılar. Yani genetika diýilen biyologiyada, moleküler biyologiyada gatı aýrylýarlar. Sen botanikadan bir muallim gelip medisinanın genetikasyny ansa düşündirip biljek bir nemesi yok, kapasitesi yok. Eğer şu uğurda gidip bir doktorantura, şu ilmi işler zatlar edip etmedik olsa yetkisi bolmaly däl. Sebebi oğurdan bir zat bilen ol. Ön gidip de şu esimliklerin üstüne bir zatları uğranıptır. Diplomasını alıptır. Yani hazır seriden muallim yok. Ellerinde muallim yok. Deme de yok. Şu bar olan muallimlerim şu ölýänçe şu kafedraların başında nemesi problema kam. Hmm. Onda bu şeyle bolýar da. Botanik yetiştiren doktoruna doktor diýmelder diýsek dogry bolarmy? O yani bolar doğru. Yani Onda Türkmenistanda doktor yetişen ol. Bunlar fundamental bilimler. Fundamental bilimler bolana näle? Yani sen öýüň fundamentini goýup goýmasaň birinji, ikinji, üçüncü kursda medisinanyň birinji, ikinji, üçüncü kursyna sen fundamenti dogry goýmasaň o normal fiziologiýany, normal anatomiýany, normal nämäni histologiýany, genetikany, biologiýany dogry görmese, medisinanyň biologiýasyny dogry görmese o üçüncü kursdan son patologiýasyny, keselleri, zatları bilemedip bilmeýär. Düşünüp bilmeýär. Normal fiziologiyada sen medisina bilen bağlanşyk bir muallimyň goýman gerek. Onda diýmek Türkmenistanda doktor yetişen ok. Doktorun öde uğruna. Yetişen ok. Yetiştiren o uğruna adam der. Indi bu hukuk meselesine gelelde gaýdyp şoň bilen baglajak boldum da. Şeýledir diýmem çak etdim aslında. Indi bir hukuk bolan bolsa da ine şeýle gözleri yapyk diňe terez nämäni ölçese şonu karar edýän hukuk bolan bolsa da Türkmenistanda ine ýanky bir botanigiň doktor yetiştirmene ruhsat vermezdi. Doğru değil mi? Yok vermez. Son eğer ruhsat vermese doğru doktorlar gelip en sonunda yetiştirmeli bolýardy. Şonun netijesinde de bir beyin yetişýär, bir akıl. Son o bir yetişenden son ýurdun saglygy yerinde bolýar. Saglyqly jemgyýet döreýär. Bilinçli nämäniň dogry, nämäniň ýalgyşdygyna ýanky saglyk nemesinden de aýdyp biljek. Ine şu vitaminlaryň yetmeýän bolsa çağaň ine şeýdip dogulýar diýip soň çağı planlaşdyrmak ýanky entek çağı etmezinden öň çağı planlaşdyrma diýilen düşünje eýe bolardy. Soň çağı planlaşdyran adamyň çağlary hem sagdyn dogular. Olar hem yetiştirmek ansat bolar. Olar özleri hem ýanky näme diýerler ona? Türkiýede zeher ýalak diýerler ha. Akly. Şeýlerek adamlar yetişmeli. Onda bizim häzir nämämizde ine saglyk bolsun ýa beýlek bolsun tapagyt ýok. Birinji hukuk gerek, hukuky dikeltmemiz gerek, bir hukuk döwleti bolmamız gerek. Yani men düşünen zatym da ýanky gurrun verenlerimden. Hukuk döwleti bolandan soň ýanky akly gowrap bilýäs-de, beýni gowrap bilýäs. Olmasa bunu bir ýerde saklap düzeltip bolanok da diňe düzeltmeň ýekeje ýoly şu bolýar. Doğru. Döwlet gorunda birinji şu hukuk bolmaly. Hukuk hem bu doktor şunun etrafynda şekillenýär. Bu şoýdan näme işte. Hukuk en esas.
Kıyınlanır. Akıl bilimi bolýar da. Bu. Hawa. 2 koşmak 2 4'tür. Hiç hilek onun içine sen duygularını katmalar. 2 Ha. koşmak 2 4. Şu Hmm. zatları etmezsen şunun eller bolýar. Şu zatları etmezsen ölüp gidýän. Bizde rızkını Allah verer Bu deyip neme diýerler-de hemme zady. yok işte onu yazatlar koydum. Ondan sonra sömürü vermeli halk. Hmm. O bilmedim bizi dinleýän ýerleşlerimiz nähil pikir edýär ýöne. Şu wagt ben bir gaty gorkunç bir zat gördüm-de. Ýöne düzeltmesi o aňsat näde düzeltiljegi bilinýär. O bir zadyň näde düzeltiljegi bilinse demek o gorkunçam bolmaly däl ýöne. Ýa-ni gorkunç dälen diýip bilemokda. Hakykatdan gorkunç bir zat. Şu wagt Mardan geçen gurrun verdiler de iň agyr dogurlayan bäbek 2,3 kilo diýär-de. 2,3 2,5 da ýeten ok. Soň şu aýallar diýä ýanky olar näme diýä kan yetmezçilik demesi anemiýa mi diýilýär toňa? Ya, Hawa şol diýä çağa dojak aýallaryň hemmesi şol nemesi var diýä meselesi. Demek bularyň ganynda ýa-ni şu çağan dogurjak adamyň özünde de birgiden yetmezçilikler bar-da. var. Hmm. Özünde de yetmezçilik var. Bu çağa gowurlykan bir näçe zatlar almady. Sağdan bir çağa sonradan 10-12 ýaşyndan soň onu getirip näçe beslesen, nämeler bersen kendi düzelmiyor. Hmm. Fundamentdan hem öğretmeli. Şunu yalık. Malnutrisiya katı korkunç. Malnutrisiya katan fasat. Beslemeli, ne etmeli? Beslemeli. El yeterli olmalı. Hem medada ulaşmalı. Tek halkın kefeller ama adalya. Çağlar hem tavdan oluyor. İngan fasat çok beslenmeli. Beslenmeli. Beslenme doğru olsa beynin hem doğru çalışacak. Demek ki şu beyni işleyen olur yani orada. Beyni işleyen biri olsa problemi oluyor. Hawa şeýle görünýär, ýa türmelerde öldürülen adamlar bar-da. Biz bilmedim görüpmüdüm ne odan depäni gurrun berip 13-14 saat şaýat ekrana çykyp gurrun berdi odan depeden çıkanlar. Ekran yani bizim neme kanalımızda dur. Yine şu taýda nädip bu gyna ýandyklaryny soň esasan hem kimlere köp gyna ýandyklaryny gurrun berdi. Indi şol köp gyna ýanlaryň hemmesi hem bir wagt Türkmenistanyň siyasi tarapdan baha verip ne şu zat şeýle bolmaly, şeýle bolsa gowy bolýar diýip aýdan adamlar da. Ya Doğru. sapara toprak halkyň bolmaly diýip aýdýar da. O taýdan bir wagtynda çykypdyr bir neme bilen. Yani onuň beri ýoksam şo taý eken-de. Şoňa benzeş birden ondan soň aýdanlary alypdyrlar. Ýa Mar vilayatyndan häzir ady ýazma şonok ýöne ýaşyrak bir eken. Şol topragy bermeli diýip aýdypdyr da. Niyazow ölenden soň aýdan bolmaly ýalňyşmasam. Ütkedim kendi pikir edipdir da ýurt ütkär bundan soň diýip. Şey diýip aýdypdyr topragy halka bereli şahsiýetçiligine diýip. Soň onu türmede gatykan neme edip iň soňam öler derejesine gelenden soň çykaryp goýupdyrlar. 5 aýyň içinde de ölüpdir. Çıkandan soň. Ýene şeýle zatlar hem bar. Yani barca pikir edýän ortadan aýrypdyrlar da indi bunu edip bilýän sistema köplenç bir imperiýanyň nemesinde bolýar da. Men sosiologi okuduk biz, yani üniversitet, sosioloji da. Şo taýda
Yani kolonyalizm döwrü bilen baglanyşykly gatykän zatlar geçilýär-de tartyşylýar, henize çelliňem tartyşylýan meselelerin biri. O şo taýda antropologiýa diýip bir neme bardyr. Antropologiýanyň, ýani etnografiýa diýilen bölümniň esasanam ortağa çykmagyndaky iň ul zat kolonyalizmdir. Ýani koloniýaçylar koloniýalaşdyrjagy ýere birinji şo halkyň nämedigini, näme zat däldigini bilmek üçin antropologlar iý berýärler. Olar hem etnografiýa işine geçirýär-de, ýani field work diýilýär, ýani näme meýdanda iş geçirýärler. Aa. Yani halkyň içine gidip baga düşünüp soň şolaryň nemesini tapýan ekenler-de içinde belli guramalar var. Guramalarym adamlardan emele gelýär-de. Misal üçin aýdaly nemäniň owanyň başy. Soň owanyň başy kim? Onun o taýa baş bolmasyna näme zatlar sebäp bolupdyr? Haýsy düşünjeleri var bularyň? Şo zatlaryň hemmesini bilip, soň şo düşünjeleriň döremegini öňüne alýarlar. Şo düşünjesi bar bolan adamlar hem ýok edýän ekenler-de. Ondan soň koloniýalaşdyryp bilýän ekenler. Ýoksam güýjüň ýetse de diýä basyp aldyň. Basyp alandan soň hem koloniýalaşdyryp bilenok diýä. Şol nemesini ayırmaly. Näme diýeli? Oňurgasyny. Şo jemgyýetiň oňurgasyny birinji ayırman, ýa-ni koloniýalaşdyrsaň hemmesini öldürmeli bolarsyň, ýoksam öz bähbidine hyzmat etdirip bilenok diýär-de. Şol nämäni. Şeýleräk bir zat bar, şonuň üçin antropologlar gaty uly ötünç soraýarlar. Antropologiýa nemesine girişlerinde şeýle geçýär-de. Biz kolonializmyň nemesinde antropologiýanyň günäsi uludur, ýani şo döwürki antropologlar elbetde. Günümizde de belki işleýändir. Nemet bolanok da onu sınıflandırıp bilemzok. Ne ýa-ni ýörite edilýär diýilen nemäňe de şonu goşmak isledim de. Doğru. Şeýle başga ýene bir neme barada bar bolsa o gurruna uzadyp bilerse, bolmasa da soňky çykyşlara şu esasanan beyin barada akyl nädip döreýär diýende, akyl nädip emele gelýär diýilen bir tema boýunça bir gurrun etsek. Beyin şo ünüsüm çekdi de häzir ýanky slaytlardan gördüm. Soň akylyň döreýişi, ýani hukuk gerekli diýdik, ine o hukuk bar diýip hasap edip gurrun edeli. Ine hukuk bar, bir beyinem bar elimizde diýip şeýle bir gurrun etsek yerlikli bolarmy kan diýen. Ýani bugünkü nemede ine jemlejek bolsak, men nemäni mazmununa aýdyp bereýin. Türkmenistanda birinciden doktor ýetişen eken. Türkmenistanda bilim diýilen sistema ýok. Ine saglyk sistemi, bilim diýip ýalňyş aýtdym. Saglyk diýen bir sistema ýok. O taýdakylar islen adamny öldürüp izinden hem ajaly gelipdir. Allah'ın beren ömrü diýip şeý üstün ýapýarlar. Jogapkärçilik çeken oklarda umuma. Bu bolma mümkinçiligi ýok. Bunu edýän adam doktoram däldir, jellatdyr. Diňe pul gazanmak üçin ulanýar-da. Şeýleräk bir many çykardym. Türkmenistanda saglyk ýok. Ine bir doktoryň ağzından eşitdik. Şeýleräk. Ýalňyş bolsa näme edip bilersiň, ýalňyş düşündiren bolsam. Doğru meldan benim cemleyici bir zatlar eklep, cemleye versem olacak bulunduk. Hava vatandaşlar şu aýdyşymýalyk öz nemägidi, öz problemalaryny özümiz çözmeliler. Sebäbi karşı tarapdaky hem büyüjek işgär bolsun, hem ýönetici bolsun, hemme kişiniň şu korrupsiýonel bir beýni dopamin ele geçiren
ve dopamin ele geçiren bir beyin neme empati kurup bilýän däldir. Sizin nemäňizi, problemlaryňyzy görüp bilýän däldir. Dopamin şonuň ýaly tehlikeli bir zat. Aşırı ulanýan ýagdaýynda normalda fiziologik bolmak gerekli zat. Şonuň ýaly korrupsiýa we owdu beýni şonuň ýaly işleýändir we olar siziň aladagyňyzy etçeňizi hiç düşünmeýänler. Herkes öz aladasyny etse güzel boljak bence. Ova. Köp ullakan, sağ bolsunlar. Aýdýan ýyldaşlarymyzyň hem adyndan olaram şeýlenem ederler. Onda biz şu taýda jemläli, soň indiki demämiz ýene şu häzirki aýdan zatlaryň has çuňlaýyn gürrüňle etmemiz gerekli sebäbi bedbahtçylygyň içinde biz gürrüňle edip düşünmesek soň köpçülige yetmese şu näme ediljek gürrüň diýmek Türkmenistan ýok bolup gitmeli. Şo ýagdaýa geldik. Onda sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun vatandaşlar. Ýene de görüşýänçäk ekranlarda.